Yurdumyzyň ykdysady ulgamyny ösürmekde hormatly prezidentimiň döredip berýän giň şertleri, telekeçilere öňjeli işlemegi, daşary ýurtlardan getirilýän öňümleriň yerini tutýan ýokary hili öňümleri öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Arkadaly gahryman terdarymyň başda durmagynda ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik işleri barha kämilleşip, bu urda uly üstünlikler gadanýar. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherindäki Nepis Harit nyşanly jorap öňümlerini öndürýän hususy kärhananyň öňümleri kim hil taýdan aýratynlyk bilen tapawutlanýar. Bu ýerde arkadaly gahryman terdarymyň döredip berýän mümkinçiliklerini jogap edip zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri halkara paragatçylyk we ynanyşmak ýylyna bellenjek 8 mart halkara dinanlar gününe we hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllyk şany toýuny zähmet üstünlikleri we täze öňümler bilen sowgatly barmagy maksat edilýär. Kärhanaň öňjeli işleýän bölümleriniň biri hem tikinçilik bölümüdür. Eli çeper gelin gyýlaryň en çemetiniň zähmet netijesinde bu ýerde çağalar, yetkinjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin niýetlenen joraplaryň belek işleri ýerine ýetirilýär. Hormatly prezidentimiň hukuklygamy ýokarlanyp barada edýän aladalar netijesinde ýurdumyzyň işe urtelekeçileri iş önürjülüklerini hassa artdyryp, joşguny zähmet çekýärler we önürýän önümlerini daşary ýurtlary eksport etmek maksat edilýärler. Kärhanada joşguny zähmet çekýän işgärler döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin milli liderimiz gahryman arkadagymyza we arkadaly gahryman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.